Essalawmaleýkim hormatly adamlar. Siziň hemmäňizi hoş gördük, mugallymlar, çagalar. Ilki bilen Jeren mugallymyň klasy 9 gutarýar. El çarpaly! Tüweleme, tüweleme. Dokuzynjy Ü klasmy siz ýa A-my? Çagalaryň şatlygy, dünýäniň abatlygy, Bagtly edýär bizi bagtyýar Türkmenistan. Çagalaryň şatlygy, dünýäniň abatlygy, Bagtly. Berekella, berekella. Siziň janyňyz sag bolsun. Siz dokuzdamy? Siziň janyňyz sag bolsun. Başyňyz dik bolsun. Allajan näme berk jan saglyk bersin. Mugallymlaryňyzam tüweleme sag bolsun aýdýansyňyz-a mugallymlaryňyza. Aýdýaňyz näme? Oo, sen dokuzy gutartdylar-ow, dokuzynjy klas siz. Indi öýlenersiň-dä, öýlenmeli dälmi? Öýlenmeli, durmuşa çykmaly diýip boldy-a. Mugallymlar size-de janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun mugallymlar. Allajan çagajyklaň jan saglygyna seredýäňiz, okuwyna seredýäňiz, ylym bilim berdiňiz. Allajan Hudaýjan hemme zady görüp otyr. Bir zadam hasapsyz ýokdur bu dünýede. Şoň üçin mugallymlaryňyz üçin hem el çarpaýlyň, dogry dälmi? Hemme mugallymlar üçin hem el çarpalyň. Hemme mugallymlar. Dokuzynjy A klas üçin Baglamyň tans topary garşyla! Çapa. Ýörite siz üçin. Çapa, çapa. Ine şeýdip dokuzynjy A klas, B klas şeýdip gutardy. Hudaýa şükür Allajan meň diýjek bolýan zadym hemme dünýe ýüzünde hemme adamlaň jany sag bolsun Allajan. Içinde ýaňky çagajyklaňam jany sag bolsun. Allajan hemme kişä berk jan saglyk arzuw edýän. Dünýäde owadan ýaşalyň.